Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy noýabryna sanyna Türkiýe, Azerbaýjan, Türkmenistan üç taraplaýyn samiti Awazada geçiriler. Türkmenistan Owgaňsana insanperwer kömegini berdi. Maýmun mama keseliniň ady üýtgödürli. Katar 2022 Braziliýa we Portugaliýa inneki tapgyra çykdy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelmende bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkiýe, Azerbaýjan, Türkmenistan üç taraplaýyn samiti Awazada geçiriler. Türkiýe Respublikasyna saparda bolan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary we Daşary işler ministri Raşit Meredow bir näçe duruşyklar geçirdi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary we Daşary işler ministri Raşit Meredow saparynyň çeklerini Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglu bilen duruşdy. Raşit Meredow bilen Mevlüt Çavuşogluň geçiren iki taraplaýyn duruşygyndan soňra metbuat wekilleriniň gatnaşmagynda metbuat ýygyna geçirildi. Mevlüt Çavuşoglu türkmen kärdeşi bilen bir näçe sewit meselelerini we iki taraplaýyn gatnaşyklary aralyp maslahatlaşandygyny ma'lum etdi. İki taraplaýyn ýokary derejedäki saparlaryň aralyp maslahatlaşandygyny belläýän Çavuşoglu Türkmenistanyň Awaza milli seýahatçylyk zowlagyny Türkiýe, Azerbaýjan, Türkmenistan üç taraplaýyn samitine görülýän taýýarlyk işler boýunça pikir alşylandygyny we şol wagtda üç ýurduň daşary işler, energetika we ulug ministrleriniň ýygnagynyň geçirilmeginiň peýdaly boljakdygyny ma'lum etdi. Bu duruşyklaryň netijesinde 5 ýylalaşyga gol çekilejekdigini belläýän Çavuşoglu Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň geljek ýylyň başynda Türkiýe Respublikasynda saparda boljakdygyny ma'lum etdi. Türkmenistan Owgaňstana insanperwer kömegini berdi. Türkmenistanyň Owgaňstanaky baş konsullugynyň gurnamagyna Türkmenistanyň hökümet tarapyndan insanperwer kömegi hökümne Faryab vilayatynyň Garamgol etrawyna gurulyp 2009-njy ýylyň awgust aýyna ulanşa berilen saglyk oýunyň durkunyň Türkmenistan tarapyndan düýükli awatlanyp berilmegi hemde insanperwer kömegi hökümine medisina ýanjamlarynyň we derman serişdeleriň Owgan tarapyna gowşurulmak bilen bagly dawraly resmi çäre geçirildi. Geçirilen dawraly çäre Owganstanyň Daşary işler ministrliginiň Balyk vilayatyndaky wekilhanasynyň başlygy Faryab vilayatynyň Garamgol, Gorgan, Andykoy we Hançarbag etraplarynyň häkimleri, saglyk goruş edaralarynyň ýoldaşlary, ýaşaýjylar hemde awraly ýaşullar gatnaşdylar. Şeýlede insanperwerlik kömegi barada halk köpçüligine giňden ýaratmak maksady bilen bu dawra Owganstanyň millet silýaýlymynyň Owganstanaky türkmen diasporasynyň Tolkun News we beýleki ýerli köpçüliklerine habar beriş derejdeleriniň wekilleriniň işçi gatnaşmaklary gazanyldy. Bulardan başga da dawraly çärenin dowamyna Garamgol etrap bilim bölüminiň başlygy Mahmud Khan Abdulla ogluny etrawyň mekdeplerine türkmen dil sapaklaryny gollanma hökümine peýdalanmaklary maksady bilen 1-nji 4-nji synplar üçin niýetlenen okuw kitaplary gowşuruldy. Maýmun mama keseliniň ady üýtgödürli. Bütün dünýä saglyk goruş guramasy howply virus hasaplanýan maýmun mama keseliniň adyny üýtgötmek hakyna çözgüt kabul etdi. Bu virus şu ýylyň başlaryna ýüze çykypdy. Şeýlelikde bütün dünýä saglyk goruş guramasy bu virusyň ady mpox edip üýtgötdi. Ol hem ingliz tilinde monkeypox diýilip adlandyrylýan maýmun mama keseliniň gysgaldylan görnüşi bolup durýar. Gurama bu ady hem ingliz hemde beýleki dillerine ulanyp biljekdigini ma'lum etdi. Şu ýylyň ahyryna çenli bu virusyň teze we köne atlary bilelikde ulanlar we soňra doly üýtgödüler. Maýmun mama keseli ilkinji gedek 1970-nji ýylda adamlarda ýüze çykypdy. Bu howply virusyň ady maýmunlarda şeýle virusyň dörmegi bilen baglanşdyrylýan. Şu ýylyň tomsynda bu virus 29 dowlatda, şol sany Ýewropada, Kanadada, Awstraliýada we Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna hasap alındy. Merkezi we Güneydow Afrikada ýüze çykan bu virus hem bir näçe ýurtda hasap alynandan soňra bütün dünýä saglyk goruş guramasy tarapyndan oňa garşy görüşmek boýunça meýilnamalar taýýarlandy. Häzirki wagtda bir näçe aýdan beri bu kesel bilen kesellenýänleriň sany azalmak bilen bolýar. Katar 2022 Braziliýa we Portugaliýa inneki tapgyra çykdy. Katarda dowam edýän futbol boýunça dünýä çempionatyny Fransiýadan soňra Braziliýa we Portugaliýa öz toparçylarynyň çykmagy başardy. Her iki ýygyny iki duruşykda ýeňiş gazanyp utugyny alta getirdi. G toparçysyna çykyş edýän Braziliýa Şweytsariýanyň 1-0 hasabyny utdy. Duruşygyň ýekete golny 80-nji minutda Casemiro öz adyna ýazardy. Şeýlelikde Braziliýa 9-njy gezek play-off tapgyrynyň çykmagy başardy. G toparçysynda Braziliýanyň 6, Şweytsariýanyň 3, Kamerun bilen Serbiýanyň 1 utugy bar. Cristiano Ronaldo Portugaliýa hem indiki tapgyra çykmagy hukuk kazanan ýygynylaryň biri boldy. Bu ýygynda Uruguay'yň ýygyndysyny 2-0 hasabyna ýeňdi. Doşçukda Bruno Fernandes tapawutlandy. Şeýlelikde dünýä çempionatyna toparçylardaky ikinji doşçuklar tamamlandy.
Nowat 3-nji dowuşçuklarda. Bu dowuşçuklar ýygynlaryň indiki tapkara çykmak üçin möhüm bolup durýanlygy üçin oýunlar şol bir wagtda geçirilýär. Şu gün geçiriljek dowuşçuklar şeýle: sagat 20:00 Niderlandlar, Katar, Ekvador, Senegal, sagat 00:00 Uyaz, Angliýa, Eýran, Amerikanyň Birleşen Ştatlary. Ene mehriban müştoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz işlerden ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem çawşogly. Türkmenistanyň sowda gatnaşyklarymyzy ösdürür. Amerikanyň sözlegi 2022-nji ýylyň sözüni saýlady. Türkmenistanyň wekiliýeti AHHG-nyň müdiriýetiniň mejlisine gatnaşdy. Üç taraplaryň gaz bileşigini döretmekçi. Daşoğlu welaýatyna syýahat otlusy guruldy. Aştudan etiyada hyzmat, IP we internet hasabyny online öwrenmek ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Turkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoşda bolun.